Salam ekranlar. Bu hat erkek adamın adından gelen hat. Şoň üçin size başkarak formada bermäge çalışdym. Bu gatkan wagtdan beri ýa-da haýyş edip bir duýgusallygy, özüniň taryhyny, şo söýgü taryhyny bilen menem şunu okumajak bolup gatkan çıtıraşdym. Onu da bara baştan şo näçe ay mundan ol durmazın şeyle bir can edip içinde kötü gelip inkar edip gördüm, ignore edip gördüm. Bir sade olan olmalı, bir blok sade edip bir ähkermeler edip durmayın dedim ýöne. Pirat bolup gördü da onu da şol tükönüksüz haşy diýene durdu. Indi şol onun haşyny ýerine ýetirýänler. Garat şeýle ýa-da. Salam. Men 7-nji klassda obamyzda bir gyýdy gowurýadym. Mektepde urhat ýazýadym. Şeýlelik bilen ol men hatym almady. Okumyzy guturduk. Obamyzda toýlarda görsem söz aýdýadym. Ýöne hiç sözüm almaýady. Men şeýdip harby gulluga gitdim. Harby gullukda 2 ýyl gulluk edip dolanyp geldim. Ol gyýy vilayatda kiçirek okulyň birine giripdir. Men jorasyndan nomerini aldym. Şeýdim de jaň edip başladym. Ahyry gyýdyrady bolup men bilen görleşip başlady. 2-3 ýyllap görleşdik. Men onu bir çaka görýärdim. Olam meni ýöne ol ejesiniň maňa bermejekdigini aýdýady. Menem bolmasa gaçallyydym. Ýok dedi. Günlerde bir gün men bermez diýse-de olara udaçlyk uğratdym. Kakasy bermäge razy bize. Emma ejesi öýde ejesiniň diýeni bolýardy. Görüp otursak ejesi öz doganynyň çagasyna ýagny gyzyň daýsynyň ogluny berjek ekeni. Günlerde bir gün olaň toý bolýardy beşdim. Gyz maňa aglap aýtdy. Emma dady. Indi biz görüşüp bilmeýänligimizi, ejesiniň diýeninden çykyp bilmeýänligini, hemem olaglyna barmaly bolýanlygyny aýtdy. Gaýdyban bir duşmanly halledi. Men söýgümi gidiresim gelmedi. Näme de bolsa bagtymy synap göreýin, belki düşünür diýdim de şol daýsynyň ogly bilen görleşdim. Biz biri-birimizi gowurýanmyzy? Men onu juda gowurýanmy? Oňa meni gowurýanlygyny aýtdym. Egerde özü atkaz etse şol gyzdan başga da gyz käne diýip aýtdym. Öýlenjek bolsaň başga gyz bara diýdim. Biz biri-birimizi gowurýasydym. Ol olanam ay sen bilen görleşip görmese men onu almaýan edi. Menem begenip gaýtdym. Emma olaň toýlar boldy. Ananmasyňyz. Şoň şeýle bir ýagşy ýagdy. Bedreden goýulýan ýaly. Hiç kim daşarygam çykyp bilmeýärdi. Şeýle bir goýýardy, şeýle bir goýýardy. Hamala diýersiň, asman biziň söýgümizi aglaýan ýaly. Men gaty gynandym. Hasratymy näde beýan etjegimi bilemok. Allah'ın kudretini neydim öýdi ýanymda. Men göz ýaşym, gyzyň göz ýaşy hakykata öwrülip asmandan gaýjady. Hayran galaýmaly şu ýagyş sebäpli köp adam toýa gelip bilmedi. Sebäbi ol özünükiz ýagýady. Garap ýagyş sebäpli şol oba mektebiniň ulu sport zaly bardy. Şo ýerde kiçirek şagalyň edip toý hökmüni belirlediler. Soň menem toý etdim. Aramyz 40 gün. Ondan beri olaň 4 çagasy boldy.
Bizim hem 4 çağımız var. Ýöne onun gelýär, gurrun gelýär. Oň ýollaşy, helki maňa söz beren oglun onu men sebäpli edip saklaýan ekeni. Daşyndan oň muň bilen gelýän ekeni. Harlaýan ekeni. Men bilen söýüşenligini aýdyp güni gaty kynýar. Menim o şeýle bir kynanyp arada uzakdan gördüm. Horlanypdyr. Garrapdyr. Ýüregim jüglep gitdi. Hudaýa şükür durmuşum gowy ýöne adamyň ilkinji söýgüsi hiç ýadymdan çykmady eken. Onu şu ýagdaýda görenimden soň men ýüregim öz ýerine däl ýaly. Gaýrlary ejiz görýärler, bizim ykbalymyzda erkek adam namartlady. Men onu beýle kötejegini bilsem, oň bilen görleşmezdim. Men belki olaglaryny bize düşünür diýip görleşdim. Maňa da söz berdi. Sözüne durmadygy onu beýle ykbaly sütemin emeke. Belki adamçylykdyr, men şu sözlemi eşitip, belki ondan çykyp, olaglan menden tanar. Namard adamlar hakda köp eşitýärdim. Ýöne sen ýalan namardy görmedim. Men bu sözler sen gözüňe aýdyp bilerdim ýöne. İlkinji söýgümiň gününiň has buluşmagyndan gorkýan. Men ýene erkek adam hasaplap aýtdym. Sen olsa ýanymdaky dinanyň basyp giden aýagyna degen ok. Huç şeýle. Sağ olun. Şu wagtlary ýetirip berýän aýşeýän. Ine şeýle hat garaz menimle ýetirdim. Belki näme diýin? Asla näme diýeceğim bilemok. Goý şu adajyk ýaşaýan ömürde adamlar bagtly ýaşasynlar. Bari ýogma bir hytyrdan ýyp geçilýär. Oň üçin de bir edip berip ýaşamak bolmasyn. Janyňyz sag bolsun.